Türkmenistanyň harby wekillikleriniň goşun gullugyna alynmaly ýaşlaryň garşysyna çärelerini güýçlendirip, olaryň 27 ýaşyna aşagynaky oglanlary awlaýandygy barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylary habar berýär. Indi ýaşlar kanikulda Türkmenistana dolanan mahalynda olar aeroporta gelen desine harby gulluga alynjakdygy aýdylýar. Häzirki wagt enatalaryň tas ählisi diýen ýaly çağalaryna okuw doly tamamlanýança ýurda dolanmalygy tawşyrýarlar diýip Azatlygyň Aşgabatda habarçylarynyň biri 30 aprelde gürrüň berdi. Onuň sözlerine görä häzirki wagt 27 ýaşa çenli bolan oglanlaryň ählisini harby gulluga alyp gidýärler. Ýöne bu ýaş çäklendirmesiniň 35 ýaşa çenli ýokarlandyryljakdygy barada gep gürrüňler hem bar. Türkmenistanyň kanunçylygyna laýyklykda iki çagasy bolan oglanlar harby gulluga alynmaýar. Ýöne bu ýagdaýyň hem üýtgejökdi, ýagny iki çagasy bolan oglanlaryň hem harby gulluga alynjakdygy barada hem ilat arasynda gürrüňler bar diýip habarçy aýtdy. Azatlyk radiosyna bu maglumatlary Türkmenistanyň Goranmak ministrligine tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek häzirlikçe başartmady. Şeýle-de Aşgabat şäheriniň harby wekilligi bilen habarlaşmak synanşyklary hem netije bermedi. Ýöne bu maglumatlar harby gulluga almak boýunça 20 martda başlanan ýazky mövsümiň öňkülerden biraz tapawutlanýandygy barada garaşsyz neşirde çykan habarlaryň ýa-da gawat geldi. 27 aprelde ýurt içinden alternativ habarlar çap edýän Türkmen News neşiri Türkmenistanyň harby wekillikleriniň goşun gullugyna alynmaly ýaşlaryň garşysyna aw şikar ýlan edene meňdeýändigini we olaryň ähli adamy bir uçdan goşun gullugyna alyp gidýändigini habar berdi. Neşiriň öz ýerli çeşmelerine salgylanyp tasdiklamagyna görä, harby wekillikler migrasiýa gullugy bilen bile hereket edip, ýaş ýigitleriň ýurtdan çykmagyna gadagynçylyk girdýärler. Şol bir wagtda ozal dürli sebäpler esasynda goşun gullugundan galdyrylan ýa-da saglyk ýagdaýy sebäpli goşunda gulluk etmeli däl edilen ýaşlary hem goşuna alýarlar diýip Türkmen News neşiri ýazýar. Soňky bir näçe aýyň dowamında Türkmen häkimetleri daşary döwletlerde bilim alýan ýaşlary harby gulluk borjyny ýerine ýetirmek üçin ýurda getirmek çärelerini güýçlendirdiler. Mart aýynyň dowamında Aşgabatyň harby bölümleriniň işärleri daşary ýurtlarda bilim alýan ýaşlaryň enatalaryna jaň edip, olaryň harby gulluk borjyny ýerine ýetirmek üçin ýurda dolanmagyny talap etdiler. Bu barada Azatlygyň habarçysy 1 aprelde habar berdi. 10 aprelde Azatlyk radiosy bilen Belarusdan habarlaşan türkmenistanly student häzirki wagt egzamenlerden geçip bilmedik studentleriň desine Belarusdan deport edilýändigini we Türkmenistanda harby gulluga alınıp gidilýändigini gürrüň berdi. Harby gulluga çağryljaklaryň medisina barlyklary 23 ýanwarda başlanyp, Azatlygyň habarçylary şu ýyl harby gulluga saglyk taýdan ýarawsyz ýaşlaryň hem çekilýändigini habar berdiler. Bu çäreleriň fonunda Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň içeri işler ministrligindäki çeşmesi Türkmenistanyň harbylarynyň harby gullukdaky esgerleriň we ätýaşdaky gullukçylaryň taýýarlyk derejesinden aladylanma bildirýändigini 16 ýanwarda gürrüň berdi. Türkmenistanda raýatlar 2 ýyl möhletli harby gulluga ýylyň dowamında 2 gedek, ýagny baharda hem güýzde çağırylýar. 20 martda Türkmenistanyň ýaragly güýçlerine nowatdaky çağırış ýylan edildi. Prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň gol çeken permanyna we buyruguna laýyklykda 18 ýaşy dolan raýatlar 2019 ýylyň aprel-iýun aýlarynyň aralygynda harby gulluga çekiler.